Döwlet başçylygymyzyň artyrok kerweni ak tama geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Mehri'li gaşlandy. Döwlet başçylygymyz bu ýerde hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazdy. Sonra hormatly prezidentimiz bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň arasynda duş geçirildi. Prezident Donald Trump hormatly prezidentimizi mehirli mübarekläp, Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakyly kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Döwlet başçylygymyz duşmak üçin ak tama gelmäge, şeýlekem Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakyryk üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip, bu formatyň ýurtlarymyzyň arasynda ugurlaryň giň gerim boýunça hyzmatdaşyp ugurlandyrmak üçin täze mümkinçilikleri açýanyny bellädi. We sammitin Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklary ötürmek ýoluna möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýylyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan halkara paragatçylyk we ananşmak ýyldyrlyp ýylan edilendigini belläp, Birleşik Ştatlaryň ýurdumyzyň bir başlangyjyny gollandygyny, Türkmenistanyň hem Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen dostlukly we ýüzary beýpiti gatnaşyklaryň puturlandyrmagyna uly ähmiýet berýänini bellädi.